Pygambarymyz gözümiziň nury, başymyzyň täji, äleme rahmet Muhammet Habibullah aleýhissalatu wessalam pygambarlyk berilip, dagdan Hara gardan etek düşende, Jebelen-Nur, Nur dagdan etek düşende, birniçe gün ýene göz deşýär, hem gorkýar we hem göz deşýär Jibril fereşdäge. Oam asmanda Jibril fereşdäni görüp, ýene-de titräp, enemiz Hazreti Hatyjaň ýanyna baryp, öýe girip, Meni patuwa dolaň, titreýän diýip, patuwa dolanyp ýatyka, Allahtagala aýat inderýär. Auzu billahi mineş-şeýtanir-rajim. Bismillahir-Rahmanir-Rahim. Ýa eýýuhel muddessir, kum feenzir, we rabbeke fekebbir, we thiýabeke fetahhir, werrujze fehjur. Ýa eýýuhel muddessir! Eý patuwa dolanyp ýatan pygambar! Eý patuwa dolanyp ýatan pygambar! Eý patuwa dolanyp ýatan pygambar! Kum feenzir! Tur, adamlary bolup barýan, alyp barýan ýolundan gorkuz, o ýol bolmaýar diý. Pygambarlygyň ýüze çykar. Allany ulula, egin-başyň-da päkle, arassaja bolsun, nejasaty-da ýigren, but-buta meňzeşi-de. Ine, Hak Resulullah aleýhissalatu wessalam deslap özüniň içerisine we iň özüne ýakyn adamlara eýlam etýär pygambardygyny. Enemiz Hazreti Hatyja şo wagt gyzlaryndan balary, dosty Ebu Bekr Sytdyk, ogly ýaly ýaşap ýören Hezreti Aly, ogly ýaly ýaşap ýören Hazreti Zeýd, ine içerileri we dosty musulman bolýarlar. Oňa Jibril fereşde gelip, Resulullah aleýhissalatu wesselame dähret öwredýär. Dähret kylyp, suw akydyp, ine şeýtdirip agzy-burnuny çaýkamalygy dähreti öwredýär. Oňam Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ogryndan, ogrynçäden hiç kime kökezmäni namaz başlaýarlar. Öýde we daglaň, dereleň aralarynda ogrynça namaz okaýanmyşlar. Üç ýyllap ogrynçälik ýagdaý bilen 40 üçülenji ýaşa ýetýär Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam. Eý jemagatlar! Ogrynçä sahabalar köpelýär musulmanlar şolara Arkam diýen oglanyň öýünde sahabalara zat öwretýänmiş. Arkam 16 ýaşyndaky oglan. Mübärek ýaşy 43-e ýetdi. Allah emr edýär, Indi pygambarlygyň äşgär millete aýlat, eşitdir diýip. O hem Safa dagyň üstüne çykýar. Eý hajy agala, haja gidelle we gitmediklere-de Allah hemmesine kabul haç nesip etsin. Safa dagy wagt üstüne çykýaň şişe urugly üstüne çykyp bolmaýar Safa Marwa-da Safa dagyň üstünde Üstüne çykyp, Mekgäň adamlaryny çagyrypdyr, Haý, palan taýfala! Aý, palan taýfala! Aý, palan taýfala! Adamlar üýşüpdir, özüniň pygambardygyny elam edipdir. Oňam adamlar aýdypdyr, Biz senden heniz ýalan-a eşidemizak diýipdirler. Oňam pygamberligini elam edende, zelil bolan, nejis bolan Ebu Leheb, Tebben leke, elihäzä jema'tena? Eý, dargadyň sen diýipdir, şundan çürim bizi çagyryp üýşüripbäňmi diýipdir. Oňam Allah Tagala şonda aýat inderýär, Tebbet ýeda Ebi Lehebin we teb, ma agna anhu maluhu we ma keseb diýip. Dargamyş, özi dargady, dargan. Ebu Leheb diýip Allah aýat inderýär. Oňa Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam indi açyklykdan milleti dine çagyrýar. Baryp barýan ýollarynyň bibatlykdygyny düşündirýär. Kuran, Yslam dünýä we ahyraty açyklaýar. Oňa kafirler yzany başlaýarlar. Däli diýýärler Pygamberimize. Şahyr diýýärler. Porhan diýýärler. Jaduger diýýärler. Milletiň arasynda Pygamberimiz ýyrak gitse, şony gapdalyndan aýdyp durýar. Aý bu dälidir bi. Eý jemagatla! Ýöne geçip barýas-a. Şumal biziň birimize märekäň içinde şul adam dälidir-ha diýip aýdylsyn, şi kişijik ýagdaýymyz bilen hiç zat däl, sanam san ýok-da bize o pygamberiň ýanynda gyrana saljak adamlar. Jaduger şul adam diýilse, akyldan çaşan şul adam diýilse, kime aýdylyp otyr bi keple? Özümize bir azajyk kep aýdylanda gyjyrdap durmaýlyň, mäkäm duruň. Azajyk bize bir zat diýlende özümizi ýitirip, maňa her zat diýilýär diýip, dinden sosup durmaň. Pygamber äleme rahmet Muhammet Resulullaha aýdylyp duha. Ozal bulaň dersleri geçdi. Hezreti Bilala azap berip başlaýarlar. Ammar ibn Ýasira azap berip başlaýarlar. Tä Pygamberimiz 45-lenji ýaşa ýetýär. 45-lenji ýaşda Sahabalar Habeşäge hijret edýär. Hazreti Najaşyň ýurduna. Hazreti Najaşyň ýurduna. Oňam Hezreti Alyň dogany Ja'far ibn Abi Talyp, Hazreti Ja'far Najaşyň ýanynda Sure-i Merýemiň äwwellerini okaýar. Kaf, Ha, Ýa, Aýn, Sad. Zikru rahmeti rabbike abdehu Zekeriýa, iz nada rabbehu nidaen hafiýa. Tä Hezreti Merýemiň gürrüňlerini okyýar, tä okyp töketýänçär, Najaşyň gözlerinden ýaş akyp sakgaly suw-sil bolýar. Oturan mesihileň hemmesiniň sakgallary suw-sil bolýar gözüniň ýaşlaryndan. Onda Najaşy duruberiň ştada näçe gezjek bolsaňyz diýýär. Emma Mekgede yzalar köpelýär. Tä Pygambarymyz 45-lenji ýaşdaka Allaň şiri bolan Hazreti Hamza musulman bolýar. Ondan üç gün soňra we bir rowaýatda iki aý soňra diniň gelşigi bolan Resulullah aleýhissalatu wessalamyň haýyr-dogasy bilen Yslamy dünýä äşgär etmege sebep bolan Hazraty Emirül Mu'minin Omarül Faruk musulman bolýar. Aýal doganynyň öýünde Sure-i Tahaň awwallaryny eşitmek bilen. Bismillahirrahmanirrahim. Taha, Ma enzelna aleykel Kur'ane liteşka, illa tezkireten limen yahşa. Tenzilen mimmen halakal arda wes-semawati ula. Ar-Rahmanu alel arşi istewa. Lehu ma fis-semawati we ma fil-ardi we ma beýnehuma we ma tahtes-sera. We in tejher bil-kawli fe innehu ýa'lemus-sirra we ahfa. Gaty keple, ýuwaş keple Allah bilýändir diýdigi. Allahu la ilaha illa hu, lehul esmaul husna. Ine bi aýatlary eşdip Hezreti Omar-da musulman bolýar. Yslamyň şöwketi bireme ulalýar. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam 40 ýedilenji ýaşa ýetýär. 40 ýedilenji ýaşda Kureýş hemmesi agyzlaryny birikdirip, Her kim Muhammediň yzyna düşse, aleýhissalatu wessalam, şonuň bilen mamla etmeliler, Arpa bugdaý bermeli däl, iýip-içgi bermeli däl. Horlukda durmaly. Ýa Muhammedi täwil bermeli öldürmeden çürim, aleýhissalatu wessalam, ýogsa-da iýip-içgi hiç zat barmaly däl diýip, bulary gyssaga salýarlar. 40 ýedilenji ýaşdan tä ellilenji ýaşa çeli gaty horlukda oglanjyklar we zenanlaň açlykdan aglaýanlyklary depäň aňyrsyna eşdilýänmiş. Öwweli Yslamda üç ýyl gaty horluk bilen geçirip, mübärek ellilenji ýaşa ýetirýär. Mübärek ellilenji ýaşa ýetirýär. Gije-gündiz durmany ynsanlary Allaha we Allaň dinine çagyryp. Ellilenji ýaşa Amul huzn diýilýär. Näme diýilýär? Pygambarymyza agyr narahatçylyk düşen ýyl diýdigi. Taryhda Amul huzn diýip Pygambarymyzyň ellilenji ýaşyna aýdylýar. Pygambarymyza narahatçylyk düşen ýyly. Ellinji ýaşa baranda obarada arka bolan Ebu Talyp dünýeden geçýär. Hezreti Alyň dädesi. Aňyrsy iki aý soňramda öýde arka bolan, Eý jemagat, şu kynçylyklarda bar, Pygambarymyz ellinji ýaşa ýetdi. Daşarda mydam Ebu Talyp arka bolýarmyş. Öýe gelende-de Hezreti Hatyja, Aý Allah kuwwat, aý inşallah Hudaý arkaňdyr, aý narahat bolma, aý bir zat, zol aýtýarmyş-da. Ellinji ýaşda Ebu Talyp-da dünýeden geçýär. Enemiz Hazreti Hatyja, razyýallahu anha, o-da dünýeden geçýär. Pygamberimiz aleýhissalatu wesselame daşarda we öýde göwünlik bolan adamlar, sebepler dünýeden geçýärler. O ýyla ellinji ýaşyndaky ýyla Amul huzn gaty narahatçylyk düşen ýyly bolýar Pygamberimiz aleýhissalatu wesselama. Bular dünýeden geçenden az wagt soňra pyýada mübärek aýaklary bilen ýüz kilometr Mekgeden daş bolan Taife gaşyn ogrynça Pygamberimiz gidýär. Ýüz kilometr pyýada gitmeli. Ogly ýanak ýaşap ýören Hazreti Zeýd bilen. Taifde on gün eglenýär. On gün Taifde eglenýär. Hiç kim musulman bolmaýar. Obaň adamlary däli, samsyk, jowan, heleý oglan uşaklary daş bilen, taýak bilen belledip kowalap goýberýärler. Ýene-de ýüz kilometr pyýada Mekgeýe Mükerremäge gelýär. Narahatçylyklar gaty üs-üstüne bolup, agyr amanaty gerşine alyp, ynsanlaň arasynda gezip ýören ýagdaýynda agyr ýükleri geçirenseň, Allah Tagala ellinji ýaşynda Miraç bilen, Isra bilen Resulullah aleýhissalatu wesselamy asmana çykaryp, jennet behişde girdirip, gözi bilen jenneti we dört arygy kökezýär Allah Tagala. Jähennemi görýär, oduň içinde ýanyp duranlary görýär, zyna etýän adamlaň azaplaryny gözi bilen görýär, günäkärçilikdäki adamlaň azabyny gözi bilen görýär we dergaha baryp, Mele-il-a'la baryp, Allah Tagala ýene-de wezipesi bilen ýere gaşyn iberýär. Resulullah aleýhissalatu wesselame ellinji ýaşynyň ahyrynda Beýik ikram we beýik ululyk we beýik ihtiram we hormat we näme at daksaň Resulullah aleýhissalatu wessalamyň Mirajy bolýar we ýadamany, ýaltanmany, durmany, gijesini gündiz, gündizini gije hiç parh bermäni, tamamen wujudy bilen özi üçin ýaşamany, içerisi üçin ýaşamany, Allah üçin ýaşap, pygamberlik wezipesini eda edip, amanatynda mäkäm durup, 63 lenji ýaşynyň ahyrky mübärek günlerine ýedýär, ýetýär. Geçen hepde geçendir, çarşenbe güni Jennetil Bakyg ýatanlar bilen hoşlaşyp, Ohm Ohod urşunda şehit bolanlar bilen dünýede gezýän ýagdaýyndan hoşlaşyp, Mübärek aleýhissalatu wessalam öýüne öwrülip gelýänmiş. Altmyş üçlenji ýaşynda, mübärek ömrüniň ahyrynda, türkmen gara çarşenbe diýýär, safar aýyň ahyrky güni ýigrimi dokuzy güni, Çarşenbe gün öýlärräk öwrülip gelýärka, göreýli enemiz hezreti Aýşadan bolan rowaýaty. Galet Ummul mu'minin Aişetus-Siddyka razyýallahu anha, Kana Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem iza marra bi babi ýulki ileýýel kelime ýenfa'ullahu taala biha. Enemiz hezreti Aişa aýdýar, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam meň otagymyň deňesinden geçende. Mydam otagyň agzynda teýýar bolup durýadym, geçip barýakam maňa bir keleme bir gowy zat aýtýa, men-de haýyrlanardym diýýär. Gaýta aýdaýyn, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ýol bolup geçip barýarka ýa başga enelerimiziň öýünden çykyp geçip barýarka, öýümiň deňesinden geçip barýanlygyny bilsem, görnüp durardym diýýär Pygamberimize, tä maňa bir mübärek keleme aýdýar we şondan şo kelemeden istifade etýän, bähbitlenýän, haýyrlanýan diýýär. Oňam bir gün görünip durdum, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam geçdi, maňa hiç zat diýmedi diýýär. Indi o duşenbe gün bolýar. Şu meriz merizlän günden iki gün önçe. Oňam seşenbe gün ertisi ýolunyň ugrunda durdum, maňa hiç zat diýmedi. Indi üçülenji gün ýa dördülenji güni enemiz hezreti Aýşa aýdýar, indi şu mahal gürrüňden çarşenbe gün bolýar. Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam gelýän wagtyny bildim we Fekultu ýa jariýe, da'i li wesadeten alel bab. Fejelestu aleýha ala tarikihi aleýhissalatu wesselam we asabtu ra'si. Femerre bi we kale aleýhissalatu wesselam ma şe'nuk? Oňam bir öýde bir hytmatkar gyz oglan bardy diýýär enemiz hezreti Aýşa. Şoňa aýtdym. Äý gyz oglan diýdim. Häý ýortup berenje gyz. Şo düşejigi al-da gafyň agzyna okla, men şo taýda oturjak pygamberimiziň ýolunyň ugrunda diýdim diýýär. Kellämde bir sargy bilen daňyp, enemiz hezreti Aýşaň kellesi agyryp duranmyş şomuga. Kellämi-de bir sargy bilen daňdym, bir ýalyk, bir parça sargy bilen daňyp, şeýle kellämi tutup oturdym diýýär. Oňam Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam geçip barýardy. Näme bolýar, eý Aýşa diýdi. Fekultu eşteki ra'si wa ra'sah. Oňa men aýtdym, kelläm agyrýar, ah kelläm-eý diýdim. Fekale sallallahu aleýhi we sellem, Bel ene wa ra'sah. Eý Aýşa, meň kelläm seňkiden-de beter agyrýar, ah kelläm-eý diýipdir. Enemiz hezreti Aýşa aýdýar, Sümme meza felem ýelbes illa ýesiran hatta ji'e bih mahmulan fi kisa. Sallallahu taala aleýhi we sellem. Deňämden geçip gitdi. Az wagt geçdi. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam merizläpdir diýip, göterip getirdiler diýýär. Summa işteddel emr wes-suda' wel-hararat fi beýti ummil mu'minin Meýmunat razyýallahu taala anha. Hatta innehum kanu ýejidunel hararat fawkal isabeteleti bir-ra's. Hom ertir enemiz Hazreti Meýmunat şoň öýünde bolupdyr, kelle, mübärek kellagyry öňküden-de beter artypdyr. Mübärek kellesinde sargy daňyglymyş Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň. Bir adam baryp elini mübärek kellesiniň gapdalynda goýsa, şo sargy şo daňgyň üstünden gyzgyn lowurdap gelýänmiş. Mübärek kellesinde we bedeninde gyzdyrma ýagdaý barmyşda. Ine Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam On üç gün galanda çarşenbe gün mübärek kelläm agyrýar diýip, ölüm merizçiligini başlan ýagdaýy. On üç gün maryz bolup başlaýar. Bir gije fakat şuny aýtmak maslahat bildik.